Nälekin öýlenseň? Awa, adam süýüniň alsan az gowy eken. Men gullukdaşymy gynallydyň, etmedin. Süýüniň alsan uzak ýaşaş bolýan näzere. Aýdarna giden aýdan. Ha, bolýa tawr gelin, saňry ýakatan. Eýip salam berdi. Şeýden bolan ago, ne zapatla görýärmi? Eýip salam berdi. Zapatla görene hokka koýuň. Şeýtden şu salam berdik durdy şu. Şeýt, bolan ok şeýden ha? Zapatla görýär ha, gerekli. Gerekli, ýok gerekli. Aýtdyr dedi ýa-da gerekli. Gidiverdi, bar gerekli. Yo, bolly gerekli, bolly gerekli. Aýdyp etdirýän ýüzüni köýdegdim, gerekli. Sen mara böyle tosun diýdim almadın. Baktım yüzüne sepýärler, jogap berme. Ýenke. Sağ ol. Murat, bärik gel, bärik. Berikkel. Murat, öňler bir gizlenip, bu kıyın oğrayın, bu kıyını deyip çıkset berilýär. Seninkini göz görtülärse sen nerýäňizni? Sana obada hele olup atmaýdylar, bilýärdi şonu. Hele gulu bollum ya. Bir şekelap bereriň bilen hele gulu bollum. Ama ok nätdiň? Ejek hakyn nätdiň ama ulupmasyn ama. Men 5 ýyl soň hele gurul boldum. Sen üçüne yetmedin ha. Hele gurul boldum, üçüne yetmedin ha. Zapatlo. Sen ki zapatlo değil mi? 5 ýyl ýa men tusama sapy bol keçikden hele gurul 5 ýyl. Sen üçüne yetmedin zapatlo. Bolýa kanka şu bir şekeladın gurun nätmesine. Alp bererim şu şekelad. Ejek metal beren sana alp bererim bolýarmy? Gulu gurulama bolýarmy? Sen men kantofka mat berýärmi? Ha? Zapatlo görýär. Şekelat at berýärmi men bara. Bana de, enik sapar birinci mağa, son kakana, son onu at berersin, eşitdiňmi? Eşitdiňmi diýen etağa? Bolýady. Bolýa. Murat, bolmasa özümüz, öz başdak öýle bolsak näme? Bilip ben o. Men öýlenim. Sesine de men bir kol olup seni net taşak için. Kakam o iki taş, katej var ha, şonu berjek diýdi. İçine baseyka var, henne dat bu. Yo, zapatla bolýa. Olmaýar men kakyn ejem taşak gitme. Murat, Ha? geldiňe aýt. Kir maşina däle elle ýursun. Ece el qowulmar masin kir masin bir ad var onun kir masin atyan wa ýok ya. Men muňa galyň geçirdim, bar etdim. Eli bilen ýok görsün, bu zat ullanmaly gorlan meni. Oýulsun eli bilen. Hanterlap görsün. Ha, näme? Zapatla görýäňizmi? Ha? Zapatla görýäňizmi? Zapatlo görýär. Sen gün küçük görür. No, ýerin fol karajer gop. Ýadyna kirýärdiň. Men oto görýär. Buna kötünme çap bolýar. Sam gyňa maşap bolýar. Kötünme. Zapatlo görýär, kötünme. Bolly goýup paraşok. Şunu gözüne getir. Şunu şeydip eline alıp, şeydip koyup, elin bilen şeydip yuvanından alıp yönü okla, koyup, şeydip arkayın yatanın kovu değil mi? Sen böyle yine şunu başına oklayan, bunu atsana. Onun şu tiyadıyla Türk'ün paraşoğu var, Fox. Yine Türk besana yanın, şunu yana. Şim, elini yuvanından arattı diye. Renkli, kim mi vardı? Uyar sana diye şu Fox, o. Ya bulayım nereye var ya, onu reklam edin bolýar da. Ya düşünüklay, bulara düşünüklay. Bolya. Elle yuvan. Bolu mu? Kusuş. Bolly. Baňyda balyk ba alym bolar. Şonun ýuwsyn. Men bar özüm musana. Bir de diýerim çaka bar ýuwsana özüm. Bak edilip. Buna näme gerek ha? Etmedilen görmedilen. Partida görmedilen ha bolsa. Dostum. Allah bar görjek ya. Bar gidin. Bar git diýär. Ýa git bar ýa var ya. Şu geldimin kakası var, iki taş katez verecek deyip şonunla öňüm ýaşan gittir önüme sizin göwnüňiz için. İşte etmen oturum. Gitçek gadi oturum. Sizin karşı derler kendine basyeni var adı. Şu taýda ýaşaýarsa hakka. Dur. Otur ýerinde. Bu näme bolmaýar? Näme Bu diýmäge bolmaýar. Näme şu? Planyň ogly öýlenli. Ýerden gelip bilen çık döýünden ýetek gep buruna gerek ya. Bular bolmaýar. Näme bolýar? Zapatla görýär. Zapatlo bolýar. Onu men näme diýdim zapatlo diýär. Näme diýdim men zapatlo diýär onu men. Şunu demin. Ya gitmen mi hal? Onu men ýa gitmen men. Dinle. Siz ikiniz garrydy,